İşur toparlaryň wekilleri ýurdumyzda häzirki wagtda senagat lomly ösdürmäge, infrastrukturany döwre baprışdyrmaga, sirkulýar ykdysadyta geçmäge we galynlary gaýtadan işlemäge uly üns berilýändigini, munyň bolsa Türkmenistanyna daş goşu goramak meselesine jogapkärçilikli çemeleşmäniň aýdyň mysaly bolup durýanyny bildiriler we Yapon kompaniýalarynyň bu ýurda hyzmatdaşlyk etmäge gyzyklanma bildirýändigini tasdikladiler. Soňra iki tarapdan resmi namalara gol çekmek dabrasy boldy. Resmi namalaryň atarına Türkmenistanyň Awtomobil ýolları ministrligi bilen Yaponiýanyň Sumitomo kompaniýasynyň arasynda ýödara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenga döwlet konserni bilen Yaponiýanyň Sumitomo kompaniýasynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Aragatnaşyk ministrligi bilen Yaponiýanyň Mitsubishi kompaniýasynyň arasynda maglumatlary alşmak we hyzmatdaşlyk arkaly Türkmenistanyna emeli aň we taňy tehnologiýalary netijeli ulanmak boýunça hyzmatdaşlyk etmek barada ýödara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen Sony kompaniýasynyň arasynda ýödara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň döwlet taşary ykdysady iş banky bilen Mizuho bankynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda alalaçyk. Türkmenistanyň Oğuzhan adynaky Injener Tehnologiýalar Universiteti bilen Yaponiýanyň Tohoku Universitetiniň injenerçilik mektebiniň arasynda ýödara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Oğuzhan adynaky Injener Tehnologiýalar Universiteti bilen Yaponiýanyň Tohoku Universitetiniň injenerçilik mektebiniň arasynda talyplary alşmak barada ýödara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Oğuzhan adynaky Injener Tehnologiýalar Universiteti bilen Yaponiýanyň Hirosaki Universitetiniň ilim we tehnologiýalar boýunça ýokary mektebiniň arasynda ýödara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenkime döwlet konserni bilen Kawasaki Ltd kompaniýasynyň arasynda agarlaky gazdan benzin öndürýän zawodyň teň hyzmatlaryny amala aşyrmak möhletini uzartmak boýunça ýödara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenkime döwlet konserni bilen konsorsiumyň düzümine girýän Yaponiýanyň Toyo, Türkiýanyň Rensans kompaniýalarynyň arasynda Türkmenistanyň Balkan vilayatynyňky Gıyanlydaky polimer zawodynyň öňünçügini ygtybarly ýola goýmak işleriniň ikinji tapgyr boýunça hyzmatdaşlyk etmek hakynda ýödara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenkime döwlet konserni bilen Yaponiýanyň Mitsubishi, Türkiýanyň GAP Inshat hem-de Yaponiýanyň Mitsubishi Corporation kompaniýalary toparynyň arasynda Türkmenistanyň Balkan vilayatynyň Türkmenmaşy etrafynda kuwatlygy ýylda 1.155.000 tonna karbamid öndürýän toplamyny dolu taýýar edip gurmak taslamasy boýunça hyzmatdaşlyk etmek barada ýödara düşünşmek hakynda ähtnama bar. Şeýlelikde bugünkü geçirilen duşluk we gol çekilen resmi namalar ýödara beýiklik görelleri etatynda alınıp barýan Türkmen-Yapon ykdysady hyzmatdaşlygynyň eýlekde ösdürmäge kuwatly itergi berer. Yaponiya iş taparının çayaklarına sonra hormat prezidentimiz Yaponiyanın imperatory Naruhito bilen duşdy. Onun aly jenaby imperator hormat prezidentimizi mehrin bereklep, döwlet başlarymyzyň Yaponiya amala aşyrýan şu gedekki ikinji taparynyň döwletary hyzmatdaşlygyny meýlekde pulturandyrmakda we giňiltmekde nowatdaky mühim ädim boljakdygyny anan bildirdi. Hem-de pursatdan peýdaranyp türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyza mehirli salamny beýan etdi. Hormat prezidentimiz hoşniyetli sözleri we bildirilen mehmançylygy üçin minnetdarlyk bildirip, onuň aly jenaby bilen şu ýylyň dowamyna ikinji gedek duşýanyna üren şatlygyny aýtdy. Döwlet başlarymyzy pursatdan peýdaranyp, türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyzyň mehirli salamny we iň gowy arzularyny ýetirdi. Duşun başynda bellenşýäli Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasy tarapyndan halkara paragatçylyk we ynanşmak geldirilip eglan edilen 2025-nji ýyl Türkmenistanyň hemýeşilik beýtaraplygynyň 30 ýyllygyna besenýär. Ýakynda Aşgabatda halkara paragatçylyk we ynanşmak geli ýurdumyzyň beýtaraplygynyň şanly senesi halkara beýtaraplyk günü münasibetli halkara forum geçirildi. Bu foruma döwlet we hökümet başdanlarynyň halkara guramalaryň ýol başlarynyň gatnaşmagy häzirki wagtda halkara gatnaşyklaryna paragatçylygyň ynanşmagyň we netijeli dialogyň ähmiýetiniň has artýanynyň aýdyň beýany boldy. Imperator Naruhito hormat prezidentimizi şeýle giň wekilçilikli forumyň üstünlükli geçmegi bilen tüýsürekden gutlap, Türkmenistanyň halkara birleşigine öňe sürýän başlangyçlarynyň mühim orny belledi. Hormat prezidentimiz pursatdan peýdaranyp, onuň aly jenaby Expo 2025 bütün dünýä sergisiniň üstünlükli tamamlanmagy bilen tüýsürekden gutlady. Hem-de bu sergide Türkmenistanyň milli pavilyonynyň dünýäniň durly künjeklaryna gelen mehmanlarynyň ünsüni çekendigini hem-de olaryň ýurdumyzyň taryhy, medeniýeti we häzirki döwürde geten sepkitler bilen tanışmagyna uly mümkinçilik döredenligini belledi.
Duşun ahırına hormatly prezidentimiz we Yaponiýanyň imperatory, Uluk Meknetlerin strategik hyzmatdaşygyň Türkmen we Yapon halklarynyň beýhbidine mundan meýlekde uğurlaryň giňgerim boýunça ösdüriljekdigini anan bildirip, birek-birege iň gowy arzularyny beýan etdiler. Soňra hormatly prezidentimizin avtolo kerwani Akasaka köşkine geldi. Köşkün girelgetirine hormatly prezidentimizi Yaponiýanyň premier ministri mehirli garşylady. Bu ýerde Merkezi Aziýa ýurtlarynyň döwlet başçylarynyň hormatyny Yaponiýanyň premier ministri hanym Sanaya Takachi'niň adyndan resmi agşamlyk nahar berildi. Hormatly prezidentimizin Yaponiýa iş sapary dowam edýär.